bize Maru vilayetine mahsus olan milli tagamlar barada gurrun berýär. Häzir Maru vilayetiniň Sakarçagy Tramyň çaşgyn geňeşliginde ýerleşýär. Bu ýerde ajaýyp, ýagny täbigatly ýerler bar. Şu ýerde de çopon goşunda taýarlanýan islepli tagamlara da gurrun bermek makul bellik. Bizim söhbetleşme Sakarçagy Tramyň ýaşaýjysy Türkçe. Assalamu alaykum. Armağda. Ine Türkçe ağa şu ajaýyp täbigatly ýerde Maru vilayetine mahsus olan şu milli tagamyň taýarlanşyny tomaşaçylarymyza höwürleýär. İlk bilen islepli tagam taýarlamak üçin ot ýakmaly. Ot ýakmaly ilki. Hawa ýanky bişirmeden öňürtü 5-6 saat öňünden ýakyp odu şeýdip çägäni gyzdyrmaly. İlk bilen şu çägäni gyzdyrmaly ot. Hawa. 6 saatdyň dowamyna taýin bolýar. 6 saatdyň dowamyna taýin bolýar. Türkmen halky datly tagamlar taýarlamana diýsen ustad bolupdyr. İşlekli hem halkymyzyň ömür söýgüli tagamlarynyň biri. İşlekli çopon tagam hökmünde de tanalýar. Çoponlar işlekliğini çäge gömme usulüne bişirýärler. Ol iňňän tagamly bolup lezzetli ilýär. Gapyralary ýerleşdirdik, gapyralary ýerleşdirip bolandan soň şeýdip gapdandy içine şeýle dökmeli bolýar. Şu görnüşinde. Bolandan soň şeýdip üstüp gatlaky ne ýapamyza bir-birini alşar ýaşaýyp durana su bilen kojup su çaýman şeýle. Meşlekinden taýin boldy. Indi çägämi ataýmasy garly. Ýüzüni köýüne aýryp atyberelim. Ha şeýdip çägämi ýüzüne köýüp aýyrmaly. Gömümizden soň 10 minut wagtdan soň gömüni ýasap şeýle ýankydan galan hamyna şeýdip göp ýasamaly. Göp ýasamyzdan soň 10 minut 15 minut geçen soň göýümizden soň 15 minut geçen soň ýagny 1,5 metr gaýnap duran suwuň içine goýýar. Goýýandan soň şoň göýüm arndan gaýnap durmak üçin goýýar göýü. Ýanky goýan çägämizi birini arasalap goýmaly bolýar. Indi şeýdem ortasyna ýankyňa goýmyna görä geçer. Ýagdaýda goýýar. Profesional berketýär. Bir goýanmyzdan soň ýagny şu ergenden aşaky ergene çäge barmaly üçin bu kojup ergejini un tepesi. Hep ikisinin aranın hepine hiç arasıcı olur yani un bilen berkiteceğiz. Un bilen berkitenden soň birine yankı çägämi ýazar. Näsmut wagtymyz boldy, bolandan soň ýanky 1,5 metr goýmaly suwumuzy gaýnan suwy şeýdip goýmaly. İşlekli tagam bişip taýar bolýança günüm ýaşdy. Giň sehranyň howasy hasda jana lezzetli. Ine de işlekliğinin gömülen gumdan çıkarmalı wagtam boldy.
işlekli tagam datly bolup dur, köp sawatna ýa taýýarlap bereňiz üçin. Sağ olun.